Alo. Alo, salamu alaikum. Siz Sapar Muradov Batır'ın kakasymı? Hawa men. Men Batır'ın yolbaşçysy bolýan. Ogluňyz Batır bir oglanjyň pulunu ogurlapdyr. Şoň üçin sizi mektebe gelip gitmeňizi haýyş edýär. Gaýrat edin. Düşünmedim. Ogluňyz ogurluk etdi diýen çaltyrak gelin gaýrat edin. Mektebe garaşyp otyr. Bolýa. Häzir barýan. Mümkünmü? Salamu alaikum. Sen meşe pul ogurlan. Senen tek yumruk ýalak bolup ogurluk etmegi nerden öwrendin? Taňa diýän ey gurlu. Kime öwretdi saňa ogurluk etmegi? Taňa diýän gurlu, eşek. Bir kim sen şu mektebiňe gelmegimi alypdy. Senden başga men işim ýokmy? Taňa diýän ey haýwan. Duruň sana. Duruň ýekejemin. Çağa näme gaýyrýaňyz? Inteksiz hemme zadyň anyny etip soň ýygyrňda. Näle adamlar aýbar? Batır, sen ogurladyňmy puly? Aýt, gurlede. Aýt diýen saňa. Öýde çağaň mektepden berilen öýüşlerini, sapaklaryny kim seredi? Men. Ogluňyz haý sapa bolýan bilýäňizmi? Ýok, bilemok. Düşünmedim lan. Sen o çağan haysapa uğrayanı bilen okmu? Näme öýüşlerini, uborkany, nahary, meňe jem gelbedýän röýdýäňmi? Çağa diňe menki däl. Kaka sen näme? Значит, şuň terbiýesine senem seretmeli. İrdenden agşamaşyny sen eklejek diýip, bir manat diýip iddialy işleýän bolsam, uzakluğun öýde oturup bir çağa seredi bilen okmay, haýwan. Any boldy daýyňda gaýrat edin. Raçyk öýüňde gelin. Batır hiç hil ogurlamadan ok, pulamadan ok. Men sizi bärik ýörüýte allap getirdim. Ogluňyz klasyň iň görelili okuwçysy. Tuweleme sapaklarym hemmesen bäşlik, özüm klaskom. Hemen bilýäňizmi? Aýratyn bellemel zat Batyrjan. Olimpiadada 3 tapar altyn medal aldy. Şu zatlardan habaryňyz barmy senin? Oglum, sen altın medal aldыңmy? Batyrjan, muallimiň dogry aýdýarmy? Sen altın medal aldyňmy? Näme üçin altın medal alanyň aýdaň ok? Aýdyp durýan siz hiç şeýle ün vermänsiňiz. Kaka, ertir matematikadan olimpiada 60 ýasa hemme kakılar gelýär. Seni makdaý kaka haýyş. Yo oglum, bar ejeňe diýeň alyp gider. Men erti ýerden işe gitmeli. Barmaň azar berme oglum. Bolýa. Oglum näme boldy? Ha? Indi men bäşligim alasym elini, kasmam elini. Maňa bäşik baha gerek gel. Näme üçin? Alan bahalarymı kime örküdýin oğlum? Näçin men gowy bolýyn? Men alýan bäşligim, men okanym hiç kime gyzykly dälem oğlum. Oğlum men hiç ile kasmam elini. Hawagy dün apta boýa gitdim. Göräýde bir sumka gördüm. Oň renk çagaşyny göräýde. Indi diýelemde hukman alarmy hoşlaşygalym. Göreň okmy telefony gürleşip oturanymy? Ýok, saňa diýem oklagy. Ece başga hiç kim almady, men alym. Telefony gürleşmäge bermediňiz-de.